hazır. Sen näme düzeltýäň kimlik baka. Onun bärde garaç açdym merjek soň 16'da Krasnova 700 klassdaşymyň ýanynda barýarym. Ondan merde var ha mungzat nemeden rütkendir o. Koýsana. Oo. Nimeden al? Nazardan. Nazar zazgal kudaydı. Gorolot. Ýalar bilen men internetde primo efire girýän sinýaly karotsyn sen barmam arasyna da süýk ötmeýän sen kelläň. Men girip neme öktedi Как решился? Ha? Ha? Şu dal boyap barada kiçicik video çykdy da beni ýerleýärne şu zady. Goljo komentary ýazyn aşagyna men go bir zatlar maslahatlaryň men ejen şu zady etden men dakkansa men gaçyp gelem o adam gorkun video. Estirme dämi? Ondan ne barada? Armoni Park Hudaý berdi. Armoni Park dip alşyryş merkezi wa. Häzir Google men bilýän ýa azat. Ine seret dinle. Yo. Ali Şefak Üniversitesi'nin nesin? Gelin hemen Armoni Park'ın yanında durun. Hani? Armoni? Gel ya. Şatayda karşısına böyle ama. Böyle aynı karşısına ben doğru söyle. Gel. Ine karotsi. Oo bilýän. Seret Onu bilýän o. Seret 18 sekund garaşak diýdim, tamammy? 2 saat geçdi, 2 saat garaşdym men. O 2 saata garaşdym bilýänmi? Ine ýene jaň etdim, ejeminkiden jaň etdim men çorny spisakda. Ine. Estilýärmi? Oo. Azat diýdi, goýup goýarýam ne? Dinle. Alo. Alo. Gecesi kuntuna gelen o. Sen var da. Gecem sıkıp aklımda. Bollu goýuluşdaýdy. Gördüm telefon goýdy oglanlar. Siz şaýat bolun otur. Ses kayıtlarını var abi zat diýsem. Şolawly erkek zat maňa gerekli kommentaryda ýazmaň. Şoň üçin men şo kanalyň adyna we pabala bollyp ýazyp goýdum. Seret izin dinle. Alo. Alo. Nime? Seret. Esas ýeri oglanlar. Polis jaň edýär elimele. Polisiýadan jaň edýärler. Fatih karakoluna gelip gitdi. Mene prosto men şonu öz yüzüne de aýtdym, sen diýdim jaň etdirdim, erkek mi sen diýdim bolyn. Men niýet şo wizaň udaly etdirmek üçin etdirdim diýdi. Myň bilen gyýzoganyň äri Türk ýobry bar eken, Türk körekeniň gyýzogan misik baran Türkler bar, şoň tanşa eken bu polis. Evet. Aýka soň tarapy da. Alo. Maksat değil mi işim? Evet abi. Ben karakoldan arıyorum konuşmaya buraya. Maksat bu sen bir tanesinin şey yapmışsın abi. YouTube'da video paylaşmışsın, ne yapmışsın? Gör orada hepsi yok. Nasıl? Hepsi yok orada görürsün abi. Sen videoyu niye paylaşıyorsun ki orada? Orada bana küfür etti, onun için paylaştım abi. Wizaň udaly etdirmek üçin etdirdim diýdi. Myň bilen gyýzoganyň äri Türk ýobry bar eken, Türk körekeniň gyýzogan misik baran Türk. Öýle hakyky gurulşar, näme karoçma diýär. Makdiýa. Sen niýe bila hot gada görüp, sinaro diýär, öňem diýär, o diýdim sen diýär, hemçi men garşyma çykýan makkym diýär, men aýtdym, diýdim, "Pa sen niýdim da, bratok diýdim." Sen aslı bratok söýledim, näme de dälidim sen. Prosto men sana bir daha daýdynym. Men niýdim, "Liboy adam ile oturup diýdim, pola bara gurulşy bilýän diýdim, prosto men näme ýalar bilen men internetde primo efire girýän sinýaly, karoçynam şu at al